Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar. Sizin bilen aşgana gepleşigimizin täze sany. Gepleşigimizin himayetkary ýokary hilli Markov Kofeti. Gepleşigimizin bu gedekki sanyny ýürüýte sizin haýyşlaryňyz boýunça ustat bagşymyz Täşli Tulegenov çağırdyk. Täşli. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Hoş geldin. Hoş gördük. Ýagdaýlar. Ene bugün mehriban tomoşaçylar görüşüňiz ýaly Täşli Tulegenov bize mihmançylykda Täşli ödi Balkan welaýatyny önübötün. Şoň üçin bu gepleşikde näme söp berjekdiň? Balykdan palaw. Balykly palaw. Onuň nähip edenden balykly palaw üçin ýürüýte balykly palaw üçin gerekli önümleri sen maňa SMS-et uratdyň. Menem Markov Kofetini uratdym. Himayetkara alyp taýinlap goýdy. Adını gerekli tayyar önümlenmediği bir tayyarlaştırıyanca, ketiştiriyanca, doğruşturiyanca hem dörözülün hakkında hem aydımın hakkında giyinişlerini gurrun ediverer. Böyle. Başlar mı? Başladı. Täşli balykly palaw esasan Balkan sebitlerindäki vatandaşlarymyzda, ýyllaşlarymyzda has ýürgünli. Ene himayetkar balyk taýin edip goýupdyr. Arasalanan. Indi dogramar dogry dämi? Hawa. Näle sorasak goýup? İnşiraş bilen dogry aladyr. Men dograp berem. Ýok, dogry. Şeýlemi? Ulup çagalar. Hawa. Bunlar näle halka aydymlar? Ay Benim bu haftalyk aydymlar. nasip edenden. Aha. Şu alipalardan miras alan täze aydymlansyn ýeşýär. Halipan kim? Alipam çağırlıkta şu 3-4 yaşımda Recep Kerim efirde çıkış ediydi da. Onun menem şonu Twitter'da görüp ağını konyadım Alipam. To'g'rimi. Ondan soň Balkan welaýatyny bir çäre boldy. Men çağılar wagyndan alyp gitdiler. Çäre. Onun da hakimliň ýürüýte medeniyet boýunça işgärler görüp adım familiýam alyp gitdiler. Mene tam bilen tanışdylar. Çağlar barna kan. Hawa. To'g'rimi. Onuň ertesi gün men çağırdylar iş yerlerine. Onuň aydym berdiler. Ýakynda çıkış wa uly. Şol çıkışda sen aydym aýtmaly. Ay şeýdibem o çıkışda çıkış etdim. Soň Alipamyz Türkmenistan halk artisti Cemal Safarova görüp berek Aşgabatda paýtagty konserde getirdi. Şu çağlar barna tabii. To'g'rimi. Onuň 5 ýaşymda da ejem kakam şol ödler bolmasa da şol Cemal ejemiň eline boy gitdiler da. To'g'rimi. Onuň köp tälim Cemal ejemden aldım. To'g'rimi. Hawa. Nuret Halipany şu ýatsam tursam Nuret Halipany dinleýän, Recep Halipany dinleýän. Ay şeýdip näme sunudyň aňarsyna çykan ýok. Näçe dinleseň özüňe peýda. Her halipadan dinläp öz gerekli adam tilsinden öwrenýän. Esasy ýöne ýoluň ýatdan çykarmalylar. Şu çopan ýoly Nuret Halipan. Şonu dowam etdirýän häzirki wagtda. To'g'rimi. Ýöne sen Cemal Safarowaň halk aýdymlaryny dinläp gördüňmi? Hawa. Dutarda. Hawa.
Häzirki wagtym şu senlik bir aýdym işejek bolsam maslahatlaşýanna. Şol aýdym. Halipa. Hawa, näherrak aýsam bol Halipa. Onuň şol hiňlen berýär. O şu aýdym şey. Halipa öýd bolşur. Owadan teti bar. Hawa. Uyruğunam aýralmy? Uyruğuna aýraly. Hawa. Boldy. Aralarını açman. No. Pedicik. Şöyle. Duzlar ýaly. Duz var ýaly. Duzun gowalar ýaly. Men çağalypdym, urjuna harym palaw. Şeýlem, ýöne balyk palaw derler, şeýle palaw. Ha? Balyga ýemok diýdim. Ýa balyk hiç ilk görmem. İlk görmem. İlk görmem. Be, näme üçin? Ay, bilmedim. İsteýän. Balyga ilk görmek. Her kim gelýär ýa balkaly bolup balygy ýemok. Indi şuň içinde duzlar mejmen. O şeyden. Aha. Duzyny näçe atmaly? Men gow duzlarynyň iki tarapyna. Aha. Maşgalaňyzda aýdym sada gowun berip çoňly meşgullanýan barmy? Ejem aýşol mektepde goýaka. Aýdýan eken. Öwede eken aýdym sada. Onuň ýa-ni ol wagtlar. Yani kıymasala deyip ama oylarına akılları rufat etmeyede. Hakikaten. Kakının burada olan aydım ya. Rahim Ultulögenov deyip. Söyle mi? Ava. Sizin Garratağı'nın adı Tölögen mi? Familyan nereden aydı? Evet. Garratam. İrşo Balkan'ın gayrasını Huday verdi deyip o var da. Huday verdi yanğı. Onun şu taylarda yaşaptır onun güçlü moğulleken. Onun Balkan'ın gayrasında da köpünüz kadaklar yaşanlı. Burç gerek mi? Ay azıcık tepe aylı burçun. Onun şu atan pakiri govor yana keller. Moğullu olan öyle. Ava. Tölögen ip at koyupturlar onun atama kadaklar. Asli kadak familya. Kadakların adı da Tölögen. Yani şol beyik hormatlı deyip şonu yanmağını veriyen ekenler. Sen adı ne emekken attan? Garratan. Yo, men Tölögenlik bilýär. Şey değil mi? Aslında Tölögen dakilýar ol. Tülegen. Şu Tülegen aslında şu Tölögen manatında. Tölög diýen manatında. Yo Türkmende näme bar? Arym bar. Çağa durmasa bolýan adam çağa bolýa ýok bolýa. Ya Badyr dakilýar, ya Tölög dakilýar, ya Tölögen dakilýar, ya Fatwaly, Fatlyk, şol atlar şondan gelýär. Şol arymdan gelýär. Ana bilen kemşeydik gidelim. O şondan bolmagy bolýanlar. Stavropol Türkmenlerinde de yani Tölögen atlar. Familyamız başta olmalı mümkün. Yo şu familyan kuwarmy ýatda galyş familya, ütköş familya da. Herkimden gadatny sen diýip kalma sonra. Indi bağlamyz dograduk, duulladyk, burşladyk. Tuğulama Marko Kofeň işgärleri ne käşirmedem taňja edip goýdular. Wagt eylemedi ýaly. Mergen ağa, bu balygy aýratyn ýaga gowraly. Sebäbidir palawyň ýagyna gowursak, soň tuwa ýyt çykýan. Onu aýratyn ýagda gowraly, gowuryp taýin etip aýratyn jawa. Ona tuýulmuşdy. Boldy. Şey diýelim onu. Ýörenler. Mergen ağa, balygyn nädir? Uny da deli. Şey diýip, uny batyraly. Batıramadı ya. Tarap söyleme o. Böyle batırıp onu. Ya oklar havardar mı? Yağı mağadan da. Doğru. Kaçıyor var. Şimdi şey paloma'nın bağlarına ayakın bir şey koyman lazım. Malyana olur ya. Ana görürse böyle içi belcuk diye. Ağdaçlara da yine kitap doğru var kaldı. Şöyle yetişiyor ne bir koydu.
Netiveden ağda çarar. Keşke var şey mesela balıklı palovunu yiyelim. Hani? Karşı. Bir taraf kızarsın. O kadar mı? Ondan o tarafına. Ondan o tarafına. Köpü vursan dargaya, iki dargaya. Ha, balık. Mergen ağa bağlığımı da boluştu. Aha. Şimdi bunu alalı. Kıtırmak ağladı. Evet. Ana kıtıracaklar duruyor ya. Bağlığımı da bolunu mergen ağa. Kovurduk yöne. O diyen kadar tutarlar. Ova. Değerli Palavun üstüne atmalı. üstüne atmalı o. Bunu alalı. Bastırıp koyalım bunu. Kasır bilen soğanımızı atalım palavun. Yürüm. Yer. Balığa kovurduk. Ova. Ayrık koyduk. Şimdi palovunu tayin etmeli. Doğru değil mi? Ayrıtayım. Yağmur kırdı. Soğan atmalı. Soğan atalı. Bismillah. Oo, ana. Yağımız kovguduklar. Neye bak kapsayan bakayım. Ya sıraya. Canım gele hizra da ya. Ne soğan mı da kovulup dur. Tamam. Şimdi kasır. Yağım kovguduklar da. Soğan. Buraya kasırdı ya. Ana kasır mı da matalı. Tamam. Dalyalı olur. Beni işe otur mu? Mergen ağa. Aha. Her dadın dudun ayrıtın vereli. Gördün ha? O ödüne. Sonra tavan böyle. Bismillah. Tın gara. Ben bunu Toy var iyi. Sayana hari oturan yerler mi? Ha? Bağışın ahır değil ya mı? ha o. Ağır su kaynatı bağısın ahır öyle. Ha. Han bugünler bir TV kattı. Aydım ta düşüren yok mu? Yepyeşik. Nesip olsa yakınlı Demran Sanlı'nın koytun ağır ovalar sağlasa nasıl yetmesi. Öyle mi? O yazık oluyor nesip olsa. Yaklı lesemde nahvan arkadamda. Bir tane Ali falan yolundan, Sofon yolundan, tane aydınlarından. Öyle mi? Ay Türkmen'in bir gödür kuncağı da. Yurdumdan gödür kuncağı koytun ağır. Yasin hürmet cennet ya. Hem koytun ağır eyledir. Benim necip o da inne kepti koytun ağır var ya. Öyle mi? Böyle tomoşaçılığım için yürüyüp bir video reportaj edecek. Hayır, Allah öyle. onu olsun. Amin. Az orada da gidemeden başka vatne toylarla. Onun nokta. Hakiki. Siz açın gitmek söyleyemem. Aynı şu ayın ahırını, may ayının basrağını nekit edelim mi? Böyle mi? Şoğlu oldun. Sağ ol. Başım keyan kovrum yok mu bunu? Ya az yine kovurulsun. Mergen ağam. Kasirin kovrulanına tağımı suda kaynan tağımla den mi olan o? Ha, ne açık kovursun o kovursan. Şeker yağlı füze oluyor da. Böyle mi? Mergen ağam kovurmuşlar. Fuğu yolu mu? Fuğu yolu. Hani? Bismillah. Ya bundan korkma. Hayali. Soğana tamarlar tuğrama. Ağrıyık bana gittin mi o da? Ay ya sıraya da. Şimdi kaynağı verdin mi? Tamam. O da kaynatın abi. Tamam. Suyunu açan atmalı var. Ha o kaynasın. O kaynatın. Tamam. Tamam. Tuğsun atıp buğular. Suyumu da kaynap dur. Tamam. Keşirin, soğanın şiireleri çıkıp durdu orada değil mi? Tamam. Kapağını yapalım mı? Ay yapsam mı oluyor, yapmasam mı oluyor? Ay kapağı nedir? Tuğun koyup onun yapayız. Şeyle yapsak. Şeyle yapsak ne öyle? Yok tafavut yok yapsam mı oluyor? Nereden takımı da uçuk gitmedi yani. Yapayalım da takımı çıkıyor yani. Yok ağır bekle ondan sonra burada olun. Yapsak kim olmaz mı kadı yani? Var ağzını tutacağım ben de yapayım. Şimdi ne açığa şeyle kaynamalı? Nedir bu 15 minut yağlı kaynasın. 15 mi? Hava.
Koy. Alsın yani onu. Ondan Tuyumu ya. ondan tuyunu. Onu tuyunu yudurup tane de öyle. Tane de ver hele o. Suyumu da kaynadım Eren abi. Aha. Ne? Palavun tuzun. Tuzunu atalı. Atalı. Anladım. Bismillah. Ha, katı karmalım der ha. Ha o yüzünle durma. Yüzünde durmalı. Hı hı. Suyumuz ağdırak gel ha. Ha da çık suyu öyle. Bu öyle. Öyle. Suyu. Suyu çek ya da. Ha. Şunu açık suyu ya sanır. Ne kaynağı suyu ya evde orada. Ağaçlarım kolaylar geliyor. Ağdaşlarım koyuyorlar. Yo. Geliyor. Layık bir saat vatmadı. Balyalı balıktan palavun. Sen ne sevedenden? Yesik balık. Anladım. Yüzüne çıkıp durdu da. Ha o. Oldu mu? O yap ya. Yaptık. Ne kadar kaynağı verdin. Ne için direkt kaynamalı? Ben sadece kaynağı oraya onun suyunu çekmeli la. Suyunu çekmeli. Onun ağdırır. Tuyumu da sallık. Hava. Ne kaynak duruverdin ha. Hava demlensin. Ama şimdi ben seni Marko Kofesiyle tanıştırayım. Ki ben kofe varadaki bilyen maglumatlarını hem tomaşaçılara hem sana getireyim. Bale. Təşli, men bilişime göre film kofe söyleyen olmalı. Hava. Ha. Endi kofeň aňyr taryhyny hem gadimetten gelýärdi. 16-njy 17-nji asyrlardan başlap Ýewropa döwletlerine ýalap başlapdyr. Şondan merem ýoň bolup gelýär. Lukmanlaryň arasynda da hem anyk netije geldi de kofe hakykatdan hem antioksidant, yani organizmdäki, adam bedenindäki ziyanly maddeleri ayırıcı, şoňa garşy görüşüji ferişte hökmünde belli. Muň peýda hakynda atnäçe aýtsan aýdyp oturmaly edil çay ýaly, kofe de adamyň bedenine, saglygyna peýdaly. Ýöne haçan diýerler kofe diýýärler. Haçan diýerler, haçanla günüň dowamyny ol 10 bulgurlap işden onu ziyan bolmagy mümkin. Ýani her bir peýdaly adam näme? Çeni bilen bolsa o da. Hava. Ha. Inni Marko kofe. Marko adından başlaýan Marko edil şu ýerde ilerde bir dağ var. Köpek dağı. Şol dağın adı Marko. Mar hem kow sözlerinden mar diýmeli, ýylan diýmek. Kow diýmegem, dağ diýmek, anlady ýani. Ýylanly dağ diýmek, anlady. Marko. Ne görşüň ýaly? Şu ýerde ýylanyň gowunyň şekli vardır. Şonu anladı Marko. Bizim yerli önümüzde dünya ýüzünde iň saýlama kofe däneleri bäri getirilýär. Şol kofe däneleri bu ýerde gowurulýar. Taýyn gowurulan kofeler üçin ýa-da ereme kofeler üçin bärde eredilýär. Ýani ereme kofeler taýynlýar. 3-1 kofeler Olara mene bärde taýynlanýar. Ýürüte bulgurda da taýynjak kofeler bolýar. Indi belli görnüşlerini almak üçin diňe bir sort kofe däller şu. Meselem şoň içinde 4 sort kofe var, kofe däneler var. Bärde 6 görnüşli, 6 sortly kofe var. Bir tagam almak üçin belli bir sort däneden alyp bolanok. Jemem şu däneli kofeler şu Markowda 10 görnüşi, 10 tagamy önürlüyor. Mesela El Diamante, Intenso, Trieste, Melange, Castaforte, bu kaptalada Suprema var. Jem 10 görnüşli. Men sana kofe demläp bereyim. Tek arasında wagta bar. Kofe demläp goýan, demlenjini öwredi endi. Ondan täzini ene de o, täzini ene de. Näder sana haýtyndan Haydi o oldu sonra. Haydi o oldu sonra mı? Onu men näder şuna bir alayın ki. Evet çayımdan demle. Evet çayımdan. Örme koyunumdan sana abi. Şunu şuradan alayım. Örme koyunun birini aytdı yani. Ya. Toydu da aydiyalar örme koyun aydınlandan. Bak şu ödünü koy yani. Yok o bak şimdi o. Hem siz için diyende hem sonra.
Yine allık. Özüm renklerim tapağlıdır. Te qoğurlanını da yani medium roast diyelim. Orta qoğurma. Ortaça qoğurma. Ya da dark roast diye. Ortaça qara qoğurma. Düşünüyor musun? Çoğun ýaly diye. Ne bunu? Oğradalı. Ha, yürüp de oğru diýenler. Oğradalı taýinam dur berdi. Ýöne aýtaňa başı. Elim bilen ýatak. Elim bilen ýatak berýän näme? Ne berdi görýärmiler? Bu qoňurlakdyr, bu garrak. Ha, o açyqrak. Çoğun ýaly ol görünüş boýunça diýerdi. Doğru değil mi? Doğru. Şimdi benim sanadır yürütü çemçeci var. Evet koyulayım ben. Şunları. One cup deyip durunlar. Bir bulgurluk şu. Üstünden basacağız. Böyle giydiriyaz. Adam production'ı alyanlardır. Bulurum aşağına koyuyaz. Bir tayin. Kadıp dur. Çok kızmalı da soğuk. Bastık. Gördün mü? Herkil renk olup kaydı ya. Qoğu. Başlandı ya. Ava. Şimdi açık köpürçüklütü. Şonça da qoğu da. Ana. Çaşkamır kıçırak bollu diyen bulurumuz. Ana. Şimdi adatça şunlar acı kofe verilenine kaptanına sucağadan veriyen kofeni terme için ne? Mene şekersiz içen. Yani bu Acı olan yok mu? Qoğul ya da kofenin peydatı nämede? Kofeň özü ýa aýtdyk antioksidan. Yani adamın bedeninin ziyanly maddeler bölüp çıkarjy. Peşew çıkarjy, bagryny arasalaýjy, garat organizmi adam bedenine peýdaly. Haçanla şu kofeň özü şeýleligine içilenine, yani hiç tat galman, süýsiz ya şekersiz içilenine hemme yani peýdaly maddelerini saklayan. Ama şeker koysan mesela tüycük kesilmeyen adamın içilmeye de onu. Şeyli işte oluyor. Ya mesela sütlü işte neyem faydalı maddelerini yitiriyor. Doğru. Şondan. Yöne yani tüycülü içenler için ya Trivadnon diye yetse. Bunun için 3 tane. On yalan bir neçe görünüş kofe çıkarıyor Marko. Köplenç bolýanlar bankada soğuk kofe içilýänler bilýärmi? Şonu öyle biz ellemede giyiripdir de kofeni okman gazgın içmelim diýip. Şol Marko'nun yani emetini alýan bulgurny. Bulgurda taýin bolýar da üstüne gaýnak suw goýarmaly. Şoňa gaýnak suw goýma, gaýnak suw ýok bolsa ýene arasynda suw goýup soğudyp içdenmeli. Kofe diýenler. Birinçi tapres diýen. Şu ýagdaýyna. Tebi bankada şeýle açylýan kofeler bolýanlar. Şonam soğudyp içinýär. Şoňa ene ýolly ýa bolsaň suw gaýnatmak mümkinçilik bolýar. Doğru. Ana şoňa ýaly ana Markowa gelip durmaly. Nesip bar. Men derdi işleýän. İşi gutlu boldu. Awalla. Mergen ağam. Adam pomidory doğru ýaz. Halka edip onun balygyň üstüne gojaly ýazsa basyrýan. Gurrun verşiňem tuwarma şeýler. Tamamly. Taňa neme täşli teň resminama boýunça adymy ýa. Soňky döwür teleýilimlerde adym ýetkap çykdy. Hakyky resminama boýunça pasport boýunça adyň näme? Hakykyny aýdaýyn näme? Men doğulamda şu taýymda gyzyl täç bolupdyr uly. Ama şu adam çykýar käwagt onun
şol ata-babalardan bir galan söz var. Täs bolan adamy şol täz ady köprek tutsun. Aýyrlýar diýip onuň mamam tarap täsirli at goýar maňa. Ýöne resmi namadaky adym Seyitquly. Olam Seyitqulam şu atam pahyryň o dosty bolup durgyş mergen. Mergen adym ekem Seyitquly. Seyitquly mergen. Awa onuň şoň hormatyna. Awa şol dostuny gowy görensiň maňa Seyitquly takypdyr. Ay Batyr mergen bolsun nipdir da. Onuň atam pahyr diýetdi. Mergen bolsun Batyr bolsun diýip Seyitquly atsam sen bagşy bolaýdyň adetde. Ay, şondan galanda. Ay, iňolmanly mergen bilen şu wagt gepleşip geldi. Bolýar da. Zoğun näçeli dogry öğrenme. Bir İranlı Türkmenlerden birleşmesi var. Futbolist, futbolçu ödü. Serdar Azmunli. Bir internette yayradı videoları. Yani guloklukda aydym dinläp dur. Kim dinleýän edi aňardan? Sen sesin gelip dur. Tuğlama. Dinler yurdumun içinde däl. Taşynda da watandaşlarymyz dinleýän. Serdar Azmun. Men dogrusy futbolum oýnaýan başlapdym. Tuğlama. Onuň Serdar bilen öňden tanışlygym ýokdy. Onuň şol Abadada halk aydym ýazyk etdik-de. Onuň şonu sonam geldi men oglanlar şu YouTube'a goýupdyrlar internetde. Serdarym 2010-dan bäri men aydymlym dinleýän eken. Tuğlama. Onuň bärde bir futbolist dostum var, Mekan Saparov diýip Türkmenistanyň ýygyny toparynda oýnaýar, gorakçy bolupla. Milli ýygnymyzda. Milli ýygnymyzda gorakçy bolup futbol oýnaýar. Bol internet arkaly Serdar bilen habarlaşýan eken. Onuň şu video ýaýrandan soň Serdar bilen ýazyşýa, täsirmen dostum diýip aýdýar. Onuň Serdarym telefon nomeryny berip, "Näme bu wagt Hudaýa şükür, Mähriban arkadamyň saýasynda istenlik ýagdaýda ähli ulgam ösene." O internet arkaly başar ýurtdaky dogallarymyz, dostumyz bilen habarlaşyp bolýar. Şeýdip internet arkaly Serdar bilen tanyşyp dost bolup gitdim men. Plan aydymam aýda diýip tomaşaçylar muştoklan haýyş edýän wagt bolýan, meselem öz repertuarynda ýok. Indi işlemel bolup duran aydymlar haýyş edýän bolýan. Ya şowrda atmaýan, kemal bolýar da aydym töýjülerde şeýler at bolýar. Şu bilýän aydymlar da. Atawa Halipaň ýolundan aýdýanlara meselem dinläp durmaz. Ha goççygy aýtdyna ýapanar şowr aydymlar. Şowr aydymlar dil rəq aydymlar öz repertuarynda ýok aydymlar, plan aydymlar täsir aýda diýen ýerler bar. O gawat gelip bolýar. Ay ol esas näme şol adam bir aydym bilen ýa o aydymlar bilen o tanalsa toýda tomaşada esasy şol aydymlar haýyş edilýär da. Onuň beýle aydymlaram näme şol teleýaýlym arkaly adamyň aňyna siňdirmeli, o ýerine ýetirip. Şol soňky işlen teleýaýlyma işlen aydymlamyzdan toýda tomaşada. Doğru yani. Indi esasan repertuarynda ýa-ni çopon ýoluny esaslandyran Halipa Türkmenistanyň halk artisti Nurberdi Gulow. Şoň aydymlar aýdan dämi? Başga da Kemal ne toýda tomuda gawat gelýärse sen bilen. Başga da şahyrlaryň goşularyň aýdymlaryň kän eken. Türkmen maşahyryny ýaşaýan o şahyrymyň bir Didar Bersenali. Didar berdi. Onuň öz talip ýoldaşyn Kerim Halin sözlerini aýdýar. Başga da şol Däňete obasynda Balkan welaýatynyň Däňete obasynda ýaşaýan Kadir Haji
etrafında yaşayan Mehmet Kurban Şahir. Şol Şahirlerin sözlerini aydın verdirýär. Fadyny halk tadynyň ähemine berýär. Hawa ol şol Nurwerdag'an esasy köp ýerine ýetirilýän aydymlar şol Nurwerdag'an Lutardaýdan aydymlar da. Onuň estrada Recep Kul Halipa köpden geçiren o. Birem şol öň ýadrysy tapylman galan aydymlar bolýar. Şu wagt şolun ýadrylaryny tapyp köpden estrada geçirdik. Araky owalar sağlaşanna atly gepleşikde çykyş edemde de köp aydym şol täze geçirilen aydymlarda. Ana. Bilen ýok galman dogry. Ona bir ýekejerde galmadyň çykytar. Öýlendiňmi? Hawa. Näçe çağın var? 2 saat çağım var, bir gyzym, bir oglum var. Ýaşy diýme, atlar näme? Gyzymyň ady Feride. Feride? Hawa. Oglumyň ady Mukam. Mukam. Hawa. Öýdüňe ýanapsyn da. Hawa, ay belki başy bolsun, halka hyzmat etsin. Söýüşip durmuşdyňmy? Hawa. Öýlemi? Söýüşip ýaşlary. Ýa-ni söýgü ýoluna ýaňyr gadam batan ýaşlary näme ardy edilýär? Ay, ilki bilene biri-biriň için ýürekden söýmek, agzy berlik. Durmuşda kynçylygam bolar, saat günüm bolar. Şondan bile agzy ýürek ýeňip geçmek. Gelin gawanjanmy? Ýok. Gawanmy? Meselem toýa gidýän? Aygaty gitip gelýärmiňmi ýa? 11-12. Hawa. Soň ýene studiýalarda aýdym işlemeler. Hawa. Adamlar bilen taýýarlyk görmeler. Gawanmy ýa? Düşünýär? Alma kanagyna goýmalar. Çok rahat olmalı diyor. Evet, tuğlama. Ay böyle baktlı yaşayanlar zaten. Ağır birlik emrana olsun. Inni tuğimiz gaynap tayin bolýança, oňa näme markowyň işgärleri peredip durlar arasynda. Biz onyança şu demir toru balyk ataly. Ne de koýadym. Doğrudamy? Duýlaly. Ana sen gurrun ber. Öýdüm ama atçyna söýdýän ha? Ýa. Tuğlama. Näçe ýaşyňdan bar atmynýan? 3-nji klassdan bäri. Tuğlama. Şol korpe daim seyitse. Balkan onuň. Tuğlama. Şol çağlygymdan atamen gowarýandan at. Tuğlama. Häzirem atlanmar o. Tuğlama halda yaşaýar. Näçe tane? 4 sanatym bar. Tuğlama. Atlary? Biriniň aty Sadanna. Sadanna. Biriniň aty Şirwan. Tuğlama. Oğlum sağladı maalesef. Biri Perde. Birem Peykam. Tuğlama. Aydın sağda yanap takkanına atlarını. Oo. Onu Peykam dağını Aydın sağda yanamam mı? Ay şol. Öyle adım bilen bağlısık da bergen rak olan. Oo. Her gururum. Oo. Atam mergen dostuna yanap taktiradım dedim. Birle. Durdum burçuna koy getirdim oydan beri. Burçuna koy getirdik. Yani koyalım. Koyalım tayin. Şu yerde koyduk. Ben böyle koyayım lan. Ha şeyle. Şimdi bir aydıma şeyle hinglenmemler de sağdan nasıl? Bol ya. Mikrofon. Ne yamaydım? Benim öneme değil mi?
toyda aydymda muştoklar bolama, şowur aydym, hayır. Yok. Oğul bek. Men Nurerdan goýdym aýdyp berän, çopan ýollam. Ay men hem senin aşkında şadiyana sözlesem, cemalyny ben deylep güler yüzün görmesem. Ay almadık alsam ele, salsam koyna gizlesem, aşığın ahlardır ey bir karar ettin peri. Ay uli ilen utanıp adım tutup bilmedim men, dasam levne balınını içime gana bilmedim men. Ay utalını ağlasam yer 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 zan zan ağlap dine bilmedim men. Aşığın ahlardır ey bir karar ettin meni. Hay senin vasfın söylesem acap gelir dillere, göğe elif çekilmiş nezik ince billere. Hay bizi bu yerde koyup vakit sen alsa ilere, aşığın ayıklardır ey bir karar ettin peri. Hay ben bayram ay diyar çıkmadı bu şirin zan, aşna dive yadigar zat koymadın ey bir nişan. Ay inni seni gülmeni yer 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 zan zan, ölfüm arman söver yar, aşığın ay hazardır ey bir karar ettin peri. Ana şeyler. Tuvalama. O alın elimden belenten anlarsın. Sağır veren ağam. Nurverdi ağam, hem aydımlarını dinlek gördün mü? Yadığıda taklan yani. Aa, hemmesini dinledim. Baştan ayak. Şu aşık çanlı deyip diye köp yerine. Aa, aşık çanlı desan ol. Ol giden o desan, şu aralarının alın koşularda. Şu çanlı, aşık çanlı desanın aftarım şu öyle deyip aydiyalarda. Aa, aşık çanlı desan Nurerdan gurrun veriyen adam var ol bir toyda. Çanlı şahir, hem şahir olup hem seyis olupdur. Onun bu desanın başlayan yeri var. İyirde gurşol Balkan'da Şahmanlık bir oğu var. Şahman balgıy deyip. Bir bay toy tutacak olya onun oğan adam. O vakt neyme sol iyir alamançılık dövürken ne? Onun oğan yaşullar maslahat veriyor. Ay yigit sen berde diye toy tutubilmersin diye. Sol Şahmanı bir han nöraptır senin yaşın koltuğunu diye göçüp barsan diye. Halkımına göçüp barsan sen şu taydı toy tutup bilersin diye. Onun yankı öyün göçür ya Şahmanı. Onun yankı hanın yanına varıp hanağa diye sağlamalık soraşıyordu. Men niye plan oğudun niye oğan yaşullar diye man maslahat verdi diye şu tayık gelsen sen arkayın toy tutubilersin deyip diye onun. Men diye şeyle öyün göçürüp geldim. Ona hanağa da diye ay oğurtsun diye toy tutacak olsan diye ulan tut toyun diye narofat diye. Onun şey deyip her yana havarı yollayalı, at çapanı yollayalı, araz at çapkılı görüşül toy et ya. Onun aşk çanlam atın feyslep şu toya geliyor. Şu toya. Hava onun Balkan'da kan ben şu oğulları toya bark gördüm da. Şahmanının balgı ikisinin arası yakınca 1 kilometre yalla. Onun o vansetinde ulu kuyu var. Aşk çanlı şu tak atın suya yakmanı geliyor. Onun bivem eli bedre küydeli duyduğum su almanı geliyor. Onun şu tayda bivini görüp akıl huştan cıda düşüp renkli dağda ak tamanı kurun veriyor da nuru dağa. Ay diye onun kim diye ak tamanı olup diye sondan ördün yitirip doğasının öyle kayıttır diye. Onun doğasının öyle gelse doğası ağın ya bir dakika görünüyor. Ay dost arva gördün, cını gördün, neyme gördün? Renkli adım öçüptür. Onun ay dost ya men görün adım diye dil bilen aytman ya bir
aydım saz bilen aýdaýyn dutarmy golum alyp diýe onuň şo taýda bir gözel görmüşem ýomy diýilinde görenimden heyran etdi şol gözellik desanyň başy ne şo taýda nasıl ýaşaýan desany. Birinji aýdym. Olam o aşyk bolanýdan bibi. Onuň ýa aýdym otorya onuň dost aýdýa gelinine. Ay gelin çaňlap kömek edeldi. Hindiye bibilere var da diye bunu ağırlap diye burada bibini niye getir çaňy bilen duşurallı. Ana gelinem gidiyor da bibini şonu alıp ağırlaya da getiriyor. Ana dostunyň maşgalatynyň ady meňildir. Desanyň ikinji goşuksam qara gözlü galam gaçdy. Gelli meňli gelin geldi dip. Ana şol bibini alıp gelende şo goşuny aýdýa. Aşk saňly. Sondan hem şey gidiyor bölüm kendi içinde genlik deyip o toyda vakti da aydiyata olum şol desanyň hawa. Son bibini alybilmeýärdi. Nädädin bibi şolum desanyňmy? Hawa ollara desanyň okaňda aýralyk pursat şol. Bibi bilen çaňlyňlar bir-birine gowuşup bilmäni. Ara bibi ağırlyga düşýärdi. Başga ýerine durumça çykmaly bolýar. Ergen ağa. Ýa ama dam çykmyşam. Dam pişer. Baljan hem Guljan hakynda bir aýdym. Toýlarda gatken haýş edýärler senden öňüniň rowayatyna gurrun bolýan. Hawa. Ol men çağa çykam aýdylýar dolaýdym. Hawa onu dogrusu Mehran arkadamyň tagallasy bilen açylyp berilen Türkmen owa tele aýlym. Hawa. Bir Mustafa şol owalar sadaşan atlyp beşiyor. Beýmurat bilen. No massaga edip şu Guljan Baljanym aýtdykda rowayatyny gurrun berip. Ay şondan soň dinlejilemden gow şey beýratdy. O şey bir gelip men öz afterskaýdym ýalyp bolupdy atýany. Men halifalaň ýerine ýetiren aýdym onu. Haýt halifede bardy. Ay şonu ara sizin töwreklaryňyz aýdýarlar. Biz töwrekde o pagar rif ýerine ýetirýärdi. Onuň ahal sebeplerine de aýdylýar olaýdym. Indi sen ýolum gönlüň aşy Nurberdi halifaň we çopon aýdýar. Damana ýoly. Ol näli? Nara merýana damana. O damana ýolum bar ol. Ýöne dogrusu erkim ýerine ýetirilýän zadyny aýtsa-da ýöne toý tomaşada dinlejiniň haýşetsi başardygymdan aýdyp bereýin diýip aýdyp berýär. Damana ýolum. Başardygymdan aýdaýyn ýa-da. Meni öderhän bilen aýdýar. Hawa. Ol dogry öz ýoluň aýdan ýalylar ýöne. Gowun ýykyp nokta dinlejiniň. Meselem bolýam şuň ýalylar. Bir aýdyp dursun. İkinci gedem şol aýdym haýş edýärler. Bolýar. Üçüncü gedem bir toýunda wan. Bir näçe ýerine ýetirmek bolýar. Ogul bega 10 tapar aýdýar. Şu ogul bega aýdym diýerler. Ogul bega haýş edýärler. Birim aýdym garaşam. Arada toýda da taňa haýş edip durdular. Eýden näzim demi? Hawa. Kemper bilen saýy. Hawa kemper bilen saýy. Aýar ýaşyllaň. Hevlet dinleýän aýdynda ýaşlygyny ýatlar. Toy haýdaýdym önjemni ýa. Ne her ýoluň bir agyr aýdymlar bolýar-da. Nurberdi halifaň çopon ýolundan agyr aýdym şol. Bäri gel bäri öňem toýda gawat gelende dinleýän. Bäri gel bäri ýandyrdyň bibi şol ikisi bilen jemleýän mene. Ne çopon şol biziň ýolumyzda balsaýat gasap şol aýdymlar. Neme çopon ýoly, näme üçin çopon ýoly? Hormatly prezidentimiziň ýyla döwlet geler bolsa kitabyny okamda halifalar bardy gurrun berýär-de. Onuň şonu Nurberdi adan şey sorarlaryna ay sadylyk bilen ay bilen şowur çopon ýoly. Başyň mene. Şol görýän adam sadylygyna pesberdi. Şoň ýaly bir beýik halifa, onu da ay bilen çopon ýoly. Asly sunuga da adamçylyk sady bolmasa dogry bolan gady pasap edýärler. Hawa. Şol halifalardan galan bir gurrun var da. Şol Ýagmyr Nurgelliýew halifamy diýän ekenler. Sen sunuga da adamçy boljak bolsaň,
Sınodun edil depesinden seyret duran adamçılığın bolmasa sen synoda adamsy bolup bilmersiň diýen eken. Onu Sakağa diýen ekenler. Bagış bolma, ýagşy bol diýen eken. hawa. Ama nime de bişti. Ras aýdylar, söz şonu. Bu nime de bişti bagşym. Sen olsa alaýly. Näder tuýunam göreli. Hawa. Tüýmeden bir şey barda üstüne bağlama ataly. Soňam bir men ondan gepleşdi. İň gowy ýan ýerme elýär. Bilýärmi näme? İyi içmek mi? İyi bitme. Mihmanım manam geçiren tagamını dağıtıp görmek. Hawa. Anana bir tüýün maşyna geçeli. Ýöre. Indi ýaňy suwun çek bolandan soň adatça paket ýa kağız goýman bir gadymy ata-babalarymyzdan gelen düdügüne görä taçak ýadaýdyk dordan üstüne türkmen taçagy. Indi Aýraýyn men muny. Ana şey diýip. Indi balygy Indi bir agdaraly mı? Onuň ýene tekilläp balyk jaýlaýar. Ha ilk şey ağdam. Anam Şey diýip onu ýadaly mergen ha. aha Hawa. bir gardyk Hawa. ýazdyk. Ýazdyk. Bunu şey gyralaryny açyp balyk jaýlar. Hawa. Balygy yerleşdireli. Hawa. Jaylany. Aha. Ben oğuca kalmadan jaylap onu. Çıkya ýüzüne. Balıklamy da gömdük palawa. Hı. Şu üstüne yapalım mı? Üstünü yapmalı. Hawa. Edip yapacağız. Şimdi bunun üstünden yine yank taçak mı? Hawa. Yani buğulayap, buğul. Şimdi bağlan kovu tağamam çıkmalı. Hawa. Şimdi üstüne taçak yada öyle ha? Hawa. Yok şu aşağı olan yüzüne yadalı. Edip. Hani erkime paket koyuyor garat. Hawa. Biliyorum. Şu taçap. Çok mutluyum. Hava aytırıp bunu. Şimdi kapanam yapmalı. Oğlum buğulan ya da ne diyip korfa. Ağdaçara da vakt adal ya. Neçe minuttan bir şey ya? Ayın bisti. Bişmesine bişti. Hawa. 15 minut bir 15 minut demlenmeli. demir var. Hayır, böyle. Allah Ali. Hani mine garaşyan da Nefip falan edenler. Dingemenne tomoşaçılar maraşya. Dinge tomoşaçılardan ada production garaşya. Ana tutuş operatörler işliyorlar. Hawa. Bali al olanlar neyse. Közde demir tora atıp balık pişirdik değil mi? Şimdi bu bağlamadım. Mecmeye koyuyorlar. Bu mecmelerim yankı balıktan başlıyor. O bir realin mi? Onu bedesem. Ne? Birini sen bede, birini men bedeyim. Bali. Yine iyimizde dinge kıcığımı deyilmez mi? Şu an Ada Production'ın yiğitleri. Yani böyle şu oturuyorlar. Teşin, onunnak menki, mergen onunnak menki deyip. Pomidor aylalı da. Pomidor aylalı. Ön son yiyecek olsak. Ay, bedegilce olsa. Şeyde mi? Hüvös diyen de. Bir daşa yurtlarda işlep, okap, yaşap bilen vatandaşlarımda ağzı var yanlar. YouTube'dan görüp. Hormatly vatandaşlar, canınız sağ olsun, ömrünüz uzak olsun. Şungal ata vatanımızda, şungal milli aşkanan acayip tagamlarını öz döwletli ocaklarımızda taýýarlap arskal bereketinden kän bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Doğrudan? Hawa. Canınız sağ olsun. Limonum kesip koymalı, doğru mu? Hawa limon. Ay suzaga akyp. O tağanlar ya da. Doğru mu? Täşi başy ýaşaýan kadyrna sen bilýär. Ay iyi mi tegede kaldı men? Şeýle mi? İň gowran tagamyň näme? Palaw. Palaw, ýaňy. Bunu palaw şurdy ýanydy. Ýöne balyk kıldan. Ettin. Etli. Ya tavuklu mu? Yo ettin. Ettin. Biram çiğişlik pişirmek. Tuğla mı? Özüm pişirýär çiş.
Hem bir onunla çöle de gidip o pişirirler. O pişireli. Ha. O köze. O. Bolman o da pişirip bolmadı ali be. Olurum. Ha? O yeni bir var mı alın bu ya. Ha. Şöyle azalmayıp. İp. Balık güz yap takviyeler ya. O. Bütün dolur. Ne yemedin? Ot çağal. Ha o çalatalı. Ya hıyarım atman mı? Yok yara gerek değil. Ha, soğan gerek mi? Soğumuş. Panda olmasın. Şey. O tökman ne la? Ay koysa mal ya koymasa mal ya tafavut yok. Arama için koyayım o Ama tökman. bunu almasın. Bunu almadım bağladım. O tökman vermediler değil mi? Bir kılacağını şeydi koyduk ha. Ovadan çoğulur mu? Be. Bilem. Bir de Aşped olacak. O aşped olacak. Kenik ha. Toy alıverelim. O. Bunu tayin. Getir. Koyalım. Təşli 15 minut dedim, 15 minutlar geçti. Ağdaçlara da like 5 minut vaktimiz var. 15 minut geçti, palavan pişti diye. Palavan pişti. Bir şey varsa dedim onu yiyelim onu. Yiyelim. Bismillah. Tuğlama. Bu men balığımız yüzüne çıkarttı yani. Yok, yüzüne çıkmalar kaymak. İlki tuzundan atacağız. Son bağlamdan atacağız. Men var ha. Azırak olamdan köpürak koyayım. Bolur ha. Hava bolurlar. İkimi de bolur şu. Ay doymadık yine. Koyayım. Tamam. Şimdi bunu bedeli. Ödün deydin ya üstünü. Hava. Pomidor. Odun böyle. Tamam lan böyle. Tamam böyle. Soğana mı atayım mı? Ay da aslanıma biraz av üstünden koy üstünden. Olur mu? Bolur. Soğan sen yiyenler sen. Ökman mı? Limon. Yok bana. Palav. Limon. Anonla geçeli. İyili. Mehriban tomoşaçılar, ene de ahiri men gepleşikde en garaşyan fırsadım gelip ya. Yani mihmanın pişiren tayarlan tagamını dadık görmek fırsatı. Hoş olsun. Yer. Anonla bağışayım. Adaçar vata bollu. Ne sünnete uğradı. İlki su bilen, hemen kurma bilen açtan kovul ya diyeler. Onun için atava gelen deyapte sulardan çıkmalı bidim. Ne suumuz var, kurmamız var. Netiveden ağraçalı. Kavul olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Anonla balıklı palavdan ilk göreli. Bir baka verirsin da. Noşa baka vermerler. Neyel voluptur, nenen su voluptur. Ona da tomaşaçılarım qaraşı otur. Men ip baka vermeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Olmuyor. Balım, tuzum. Boğuşuptur. Balım ödem. Duğdum yer ver. Yoksa bir duğdunu dağıtmadık hadi orada değil mi? Alımı bekliyorum. Tuvalına. Hatta yerine çıktır.
Özüm ağız ekleyken orada da aydara da adam tavlana yokumlu dağıtlardan iyi içmeli. Tuğulama şu balıktan pala uçuralliyenin bu olaydı yaşlı. Tamam. Hani bir demir tora salıp pişiren bağlamadan ilk görelim. Oldu mu? Şu ağlaşarım devamında ağzını bekliyor. Açam bir kof çıkıyor kalip karışlarına. Ne marka kofesinden içeri Neceriye'den. Bak. Hakiki Batı kofen kofen. tamamladı. Mehriban tomaşaçılar, şunun bilen aşkanatlı gepleşigimiz jemliýäs. Gepleşigimizden bugünkü mihmany bizim Ustad Bagşymyz Täşli Tulegenov. Balıklı palov hem demir torda balık pişirip berdi. Ellerine güller bitsin Bagşym. Owadyna da güller bitsin. Hoş owadyň elinde ama belentden ýanglansyn. Türkmen toprağına hem ise toylarda balalar bolsun. Şol toylarda da balalarda da senin hoş owadyň elminde ama ýanglanıp dursun. Aşgaranda badan çykardy öden. Işinde düşsünlük awraýyn belent bolsun. Sağ ol. Mehriban tomaşaçylar, bir gepleşik men YouTube kanalymda goýlar. Men YouTube kanalymy Hökman Agda bolun, Agda bolmagy unutmaň. Gepleşigi meşhur Ada Production Studiosy ýadyga geçirdi. Gepleşigimiziň himaýetkaryny ýokary hilli kofeler öňürýän Marko kofetine de öz minnetdarlygymyzy bildirýär, işlerini ulysynlyk arardy edýär. Janyňyz sag bolsun, öýe joklaryňyz abadan bolsun.